Türk häkimetlerinin yurtda bir kanun yaşayan ve işleyen migrantlara karşı güýçlendirilen görüşi dowam edýär. Türk polisiýasynyň soňky bir aýdan gowrak wagt bäri geçirýän giň gerimli reýtlerinde müňlerçe adam saklanyp deportasiýa merkezlerine yerleştirildi we olaryň ýüzlerçesi deport edildi. Saklananlaryň arasynda Türkmenistanyň adyndan iki raýaty hem bar. Bu aralykda Türkiýanyň deportasiýa merkezinde bolan Türkmen raýaty bu ýerdäki yaramaz şertler barada habar berýär. Türk media serişdelerinin derli çap edýän habarlaryna görä, polisiýa işgärleri köpçülikleýin ýerlerde, şol sanda köçelerde, jemgyýetçilik transportlarynda we söwda merkezlerinde reýtleri geçirmegi dowam etdirýärler. Reýtler ýurdun idara kärhanalaryna, zawodlar, fabriklerine hem gurnalýar. Kocaeli velayet häkimligi bir kanun migrantlara karşı şu ýylyň dowamında 79 sany reýdin geçirilendigini we 419 migrantyň deport edilendigini ma'lum etdi diýilip, Demokrat Kocaeli neşriniň 24 iýulda çap eden habarynda aýdylýar. Türk mediasy saklananlaryň we deport edilenleriň haýsy ýurtlaryň raýatlarydygyny aýdynlaşdyrmaýar. Ýöne Adatlyk radiosynyň Istanbuldaky Inamdar çeşmesi täzelikde saklananlaryň arasynda azyndan 2 türkmen raýatynyň bardygyny aýdýar. Mundan 2 hepde gowrak odal saklanyp Istanbuldaky Tuzla deportasiýa merkezine yerleşdirilen tanşym öz ýanyna başga da 2 Türkmenistanynyň getirilenini aýtdy. Olar Türkmenistanyň şu ýyl gelipdirler. Olar wizalary gutaran soň Türkiýede ýaşamagy ygtyýarnama alyp bilmändirler. Dip çeşmämiz bellidi. Ýatlasak Adatlyk mundan bir hepde gowrak odal 6 Türkmenistanlynyň saklanandygyny habar berdi. Çeşmelerimiz olaryň biriniň boşadylandygyny aýtdylar. Ýöne onuň nämäniň esasynda goý berilendigini anyklamak häzirlikçe başartmady. Adatlyk Istanbuldaky deportasiýa merkezi bilen habarlaşyp, türkmen migrantlary barada maglumat almaga synanşdy. Ýöne telefona jogap beren resmi bu barada maglumat berip bilmeýändigini aýtdy. Türkiýedäki reýtler bu ýurtda ýaşamaga ygtyýarnamasy bolsa-da işlemäge ruhsatnamasy bolmadyk türkmenistanlylaryň käbirini hem alada goýýar. Istanbuldaky süýji kökü öndürýän kärhanalaryň birinde işleýän türkmen raýaty kärhananyň ýolbaşçysynyň özüne reýtleriň gerimi adalýança öýünde işlemegi maslahat berendigini gurrun berdi. Şu günler polisiýa iş ýerlerine aýlanyp işlemäge ruhsatnamasy bolmadyk daşary ýurtlulara we iş berjilere jerime salýar. Şol sebäpli ýolbaşçym bir näçe gün ýa-da hepde öýden işlemegi tapşyrdy. Meniň esasy işim halkara müşteriler bilen habarlaşmakdan, hat alışmakdan ibarat bolan üçin öýden hem işläp bilýärin. Dip Türkmenistanly migrant aýtdy. Garaşsyz neşir Türkmenistanyň kronikasy özüniň Türkiýedäki habarçylaryna salgylanyp, polisiýa işgärleriniň saklananlara ýowuz çemeleşýändigini habar berdi. Polisiýa işgärleri saklanan adamları itýärler, ýere goýýarlar, aýaklary bilen ýençýärler. Soňra migrantlary deportasiýa merkezine yerleşdirýärler diýip neşiriň 22 iýulda çap eden habarynda bellenilýär. Bu aralykda Türkmen Helsinki fondy geçen hepde Şanlıurfa deportasiýa merkezinden boşadylan türkmen migrantyna salgylanyp, bu ýerdäki yaramaz şertler barada habar berýär. Bu merkezdäki iýmit erwet arastaçylyk şertleri yaramaz. Ýatýan ýerimizde dürli mörmöjekler bardy. Öýlerimizde jaň etmek üçin 5 minut berýärler. Ýöne nobat hemişe ýetmeýär. Mundan başga da tutsuk edilenler ýenjilýär. Dip Türkmen Helsinki fondy 24 iýulda çap eden habarynda türkmen migrantynyň sözlerini tstirleýär. Onuň tasdiklamagyna görä häzirki wagtda 200-e goly Türkmenistanly Şanlyurfadaky deportasiýa merkezinden boşadylmagyna garaşýar. Olaryň köpüsi deportasiýa edilmek barada çykarylan karary kaziýete şikayet etdi. Olar dürli sebäplere görä Türkmenistana dolanmak islemeýärler diýip neşir türkmen migrantynyň sözlerini tstirleýär. Türkiýe geçen ýyl Aşgabatyň haýyşy esasynda Türkmenistanlar üçün 30 gün vizasız siyahat düzgününü yatırdı. Muňa garamazdan Türkiýe henidem türkmen raýatlar üçün özüne çekici uğur bolmanda galýar. Belesek Türk häkimetleriniň bir kanun migrantlara karşı görüşünün güýçlenmeginiň fonunda kanuny esasda Türkiýede ýaşaýan türkmenistanlaryň sany hem azaldy. Türk migrasiýa gullugynyň 15 iýunda çap eden sanlaryna görä 213 miňe goly Türkmenistanly kanuny esasda Türkiýede ýaşaýardy. Gullugyň 20 iýulda çap eden täze sanlaryna görä 208.943 türkmen raýaty kanuny esasda Türkiýede ýaşaýar. Bu sanlar bir aý çemesi wagtyň dowamında Türkiýede kanuny esasda ýaşamaga ygtyýarnama alan türkmenistanlylaryň sanynyň 4000 adama çenli adalandygyny görkezýär. Türkmen hökümeti we medeniýet serişdeleri daşary ýurtlarda kanuny ýa bir kanun ýagdaýda ýaşaýan türkmenistanlylaryň sany we olaryň ýüzüňiz bolýan kynçylyklar barada maglumat bermeýärler.